Britan Premier Minister Boris Johnson'un 3. mayda Kiev'däki parlament öýlenip Ukraina beriljek gosmoça harby kömegi yglan etmegine garaşylýar. Bu daşary ýurt lideriniň Moskwanyň sebäpsiz başlan uruşy döwründe Ukraina parlamentine eden ilkinji ýüzlenmesi bolar. Şu aralykda Rus güýçleriniň gawalan Port şäherinden evakuasiýa edilen Novotdaky topordan bir gün soň Mariupol topu tutmagy dowam etdirenligi habar berilýär. Video bağlantısı arkaly kanun çykarjy organy ýüzlenmek bilen Johnson Ukrainanyň garşylygyny onuň iň ajaýyp döwür hökmüni gutlar we Angliýanyň Kiýewe ýene 300 milyon funt, 376 milyon dollar harby kömek berjekdigini aýdar diýip onuň edarasy aýtdy. Angliýa Ukraina mundan öň raketa we raketa atyjy enjamlary gosmak bilen bir topar harby enjamy berdi. Täze kömek radio elektron sögeş enjamlaryndan, batareya radar ulgamyndan, GPS päýkelçiligi enjamlaryndan we müňlerçe giýjek görüş enjamlaryndan ibarat bolar. Johnson öz çykyşyny 2-nji jahan uruşy döwrüniň Britan lideri Winston Churchill'in Angliýa nasist Germaniýanyň agresiýasy bilen ýüzbeýiz bolan wagtyny 1940-njy ýyldan çykyşyna salgylanar. İngiliz halky şeýle bir agdybirlik we aýgytlylyk görkezden soň biz özümiziň iň uly howp gatar gören pursatymyzy iň gowy döwrümiz ýaly ýatlaýar. Bu Ukrainanyň hem iň ajaýyp pursaty. Siziň milli kyssaňyzyň epiki bölümi bolup geljek nesiller üçin ýatlama bolar we ýatlanar diýip Johnson aýdar. Şu aralykda resmiýleriň aýtmaklaryna görä Ýewropa Komissiýasy täze çäreler toplumyny şol sanyny Russiýanyň newtini embargo goýulmagyny hem teklip eder. Täze girdiljek sanksiýalar SWIFT global aragatnaş ulgamyndan çykaryljak ýurdun iň uly bankyny Sberbank hem nyşana alar diýip adaýdylmadyk diplomatlar aýdypdyr. Şäher häkimi Vadim Boychenkanyň 3-nji maýda aýtmagyna görä Ukrainanyň gabagy düşen Mariupol portundaky Azovstal zawodyny ýene 200-den gowrak paragat ýaşaýjy howpsuz ýere çykarylmagyna garaşýar. Boychenko Russiýanyň çoğuşundan öňe 400 000 töweregi ilaty bolan Günerti şäheriň häzir jemi 100 000 töweregi paragat ýaşaýjasynyň galanlygyny aýtdy. Ýüze goray Ukraina raýatyndan ibarat topar Mariupoldan çykyp häkimetleriň maglumatyna görä 230 kilometr uzaklykda ýerleşýän Günerti Zaporizhia şäherine gitdi. Emma Russiýanyň Azovstal şäherine urýan zarbalaryny dikeltmegi sebäpli 2-nji maýda Asudy ilaty şäherden göçürmek tagallary togtadyldy. Strategik port şäheri bolan Odessada we Ukrainanyň günnogorunda da söwüşler mewjud. Şäher geňeşiniň maglumatyna görä Russiýanyň Odessa uran zarbatyny 15 ýaşly bir ýetkinjek öldürildi. Moskwa 24 fevralda Kiýewe garşy sebäpsiz uruşa başlady bäri Rus goşunlary Ukrainanyň hiç bir uly şäherini doly basyp alyp bilmedi. Birleşen Ştatlar Moskwanyň Ukrainanyň günnogorundaky sebäpleri resmi taýdan ele geçirmekçi bolýanlygyny öýdürdi. Abaşanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky elçisi Michael Carpenter Russiýanyň Kiýewdäki hökümeti agdaryp bilmän referendum çäresini ulanmak arkaly Ukrainanyň günnogorundaky Donbas ýertiniň Luhansk we Donetsk topraklaryny ýakyn wagtda anneksiýa etmekçi bolýanlygyny aýtdy. Russiýa Kiýewiň we Çernihowyň töwereklaryny garaşylmadyk berk garşylyga duçar bolan soň bu ýere jemlän goşunlaryny häzir söwüşleriň mewjudyan ýerlerine, ýurdun gün ortasyna we günnogoruna çekmäge mezur boldy. Ukrainanyň günnogory we gün ortasy 2014-nji ýylda bir kanun anneksiýa edilen Krim bilen arada guryer baglanşygyna şert töreden soň Russiýa üçin esasy strategik maksat bolup görünýär. Moskwa bu maksatlaryň bu ýerde hem tamam bolman Moldowanyň bölünip aýrylan we Russiýa tarapyndan gollanýan Transdnestr sebäpini Ukrainanyň Dnestr derýasynyň boyundaky günorta günnogor terhetlerine çenli uzama kowatyryny ýokarlandyrdy. Bellemeleri Moldova NATO agdasy bolan Ruminiýa bilen hem serhetleşýär. Häkimetler 2-nji maýda Russiýanyň atan raketasynyň Odessa şäheriniň günwataryndaky Dnestr derýasynyň üstünden geçýän esasy köprä gelip uranlygyny aýtdylar. Rim papasy Fransis 3-nji maýda çap edilen interwýusyny Ukrainadaky urusy duruzmak üçin Rus prezidenti Vladimir Putin bilen
Moskwada duşmagy haýyş edenligini, ýönen tek Kremlden jogap almanlygyny aýtdy.